Lewapyň köp uğurlu hastakanasynyň öňkü baş lukmany koronavirus keseli bilen aradan çykdy. Türkmenistanyň saglyk edaralary resmi taýdan hasaba alynan COVID-19 wakalary barada habar bermeýän wagty ýurtda ila tarasynda ýaýraýan koronavirus keseli barada habarlar gelip gowuşýar. 17 sentýabrda Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherine ýerleşýän köp uğurlu hastakananyň reanimasiýa bölüminde 62 ýaşly bir hirurg koronavirus keseli bilen aradan çykdy. Bu barada Türkmenabadly bir Lukman Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Ol köp uğurlu hastakana täze döredilen wagtynda Heniz Niýazow döwründe 1999-njy ýylda hastakananyň ilkinji baş lukmany bolup işe başlan Lukman. Häzirki wagtda çen ol köp uğurlu hastakanada hirurg bolup işläp gelýärdi diýip Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Lukman merhumyň emelide malyş ventilatoryny aradan çykan habar verdi. Mundan ozal Azatlyk radiosu 14 sentýabrda Türkmenabadda 62 ýaşly hirurgun reanimasiýada emeli demalyş ventilatoruna çatylanlygyny habar beripdi. Hemme lukmanlar şol lukmany bejerjek bolup näçe tagalla etdiler ýöne koronavirus keseli olary başartmady diýip Türkmenabadly Lukman gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä aradan çykan Lukman COVID-19 bilen kesellän näsaglaryň saklanýan 14 günlük karantinine hem işläpdir. Ol Lukmanyň ogluny we gelinini hem COVID-19'a koşupdyr. Olar häzirki wagtda köp uğurlu hastakananyň reanimasiýa bölüminde bejergi alýarlar diýip Türkmenabadly Lukman Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şu günler medisina işgärleriniň arasynda COVID-19 köp duş gelýär. Ol keseli bilen kesellän başga da adam köp ýöne ýeterli test geçirilmän soň köp adam aýak üstüne geçirýär. Mediklerden bolsa tiz-tizden test alınýar. Mediklerdäki keseliň netijesi şol testlerde belli bolýar diýip Lukman gurrun berdi. Habarçynyň saglyk puduwunaky çeşmesi Lewap vilayatyny ýene bir täsirli adamyň COVID-19 testiniň pozitif netije görkezdenligini habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Türkmenabadyň köp uğurlu hastakanasynyň ýene bir öňkü lukmany koronavirus keseli bilen keselläpdir. 2002-2016-njy ýyllar aralygynda köp uğurlu hastakananyň baş lukmany bolup işlän Hudaýberdi Jumaýew COVID-19 diagnozy bilen agyr ýagdaýda ýatyr. Ol häzirki wagtda Lewap vilayatynyň saglyk müdürlüğiniň statistika bölüminiň başlygy bolup işleýärdi diýip çeşme gurrun berdi. Ol Jumaýewiň başlyklyk wezipesi bilen bir hatarda Türkmenabad şäher häkimliginiň ýaşaýyş jaý we mellek paýlanýan bölüminiň agzatydygyny. Onuň 2000-2017-nji ýyllar aralygynda Türkmen parlamentine deputat bolanlygyny aýtdy. Ol ören täsirli adam diýip Türkmenabadly çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Onuň sözlerine görä ähli näsaglar Türkmenabadyň ýokunç keselleri hastakanasyna däldi. Esasan Türkmenabadyň köp uğurlu hastakanasyna kabul edilýärler. Ýokunç keselleri hastakanasynyň medisina işgärleri karantin lagerlerine hyzmat berýärler. Türkmenabadyň şäher hastakanasynda da COVID-19 pidalary bar ýöne olaryň anyk sanyny bilemok diýip çeşme gurrun berdi. Ol şu günler howanyň çigirekleşýänligini, beden gyzgynlygy ýokurlanýan adamlaryň adatça öý şertlerini bejerip almagy saýlap alýanlyklaryny, ýöne öýde test we rentgen mümkinçilikleriniň ýokdugyny, adamlaryň hastakana ýüz tutmaga gorkýanlyklaryny, sebäbi ýüz tutan ýagdaýlaryny olaryň ähli maşgal agdalary bilen bilelikde ýüzüňeleşdirilýänliklerini gurrun berdi. Şol iki lukmanyň başda COVID-19 alamatlary bolan bolsa da öýlerini bejergi alypdyrlar. Soňra olaryň ýagdaýlary erwetleşip başlandan soň hastakana ýerleşdirilipdirler diýip çeşme gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny awgustyň soňky 10 günlüğünde ýörüýte uçurlar bilen ýurda getirip başlady. Olardan koronavirus synaglary alınýar we ýurda getirilen raýatlar 2 hepde karantinne saklanýarlar. Türkmenabadda we onuň eteklerine azyndan 3 sany uly karantin zonasy ýerleşip daşary ýurtlardan gelen ýolagçylar bu ýerlerde 2 hepde möhlet bilen hökmany karantinne galmaly bolýarlar. Türkmenabadly çeşme Belarusdan getirilen 4 raýatyň koronavirus barlygynyň pozitif netije görkezdenligini aýtdy. Olary da şol diagnozy goýdurmadylar diýip ol şaklady. Çeşme ilkinji nowbatda daşary ýurtlardan getirilýän raýatlardan koronavirus testini geçirmek işlerinin ileri tutulýanlygyny, soňky 2 günüň dowamynda 2 aýry başga uçur gatnawy bilen Malaziýadan we Dubaýdan ýurda getirilen raýatlarda saglyk synaklarynyň geçirilenligini habar berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti ýurtda koronavirus keseliniň bardygyny ikrar etmeýär. Döwlet medeniýet hökümetiň pandemiýanyň öňüni almakda iş bitirýänligini habar berýär. Şeýle habary Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine salgylanyp 17 sentýabrda
ýa-da Azerbaýjanyň Trend neşri habar berdi. Onun aýdylmagyna görä Penşenbe güni türkmen resmiýleri bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri bilen online duşuşuk geçirip Türkmenistany koronavirus keseliniň ýaýramagynyň öňüni almakda görülýän çäreler boýunça maslahat etdi. Türkmenistanyň paýtagtynda azyk önümleriniň bahasy epesli ýokurlandy. Hususan da etiň bahasy tas 2 ýaly artypdyr. Gök önümleriň mövsüme garamazdan bahalary ýokary bolmagynda galýar. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary narhlaryň soňky 2 hepdeniň dowamında ösüş depkini barada habar berýärler. Etiň bahasy bazarlarda we hususy sowda nokatlarynda ýokurlanypdyr. Supermarketlerde sygyr etiniň bahasy 1 kilogramy 80 manada ýetýär. Birnäçe hepde öň şol etiň 1 kilogramy 38 we 45 manat aralygynda bolupdyr. Habarçymyz et bahasynyň halk market dükanynda iň arzandygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä 17 sentýabrda bu dükanda et önümleriniň bahasy şeýle bolupdyr. Öwelen sygyr etiniň 1 kilogramy ýaglasy 55 manat, ýagsyzragy 75 manat, sünkli et 60 manat, çylky et 75 manat. Halk market iň arzany beýleki ýerlerde bahalar mundan arzan däl, käbir ýerlerde has hem ýokary diýip habarçymyz aýdýar. Paýtagtda beýleki önümleriň bahasy hem ýokurlandy. Mövsüminde 50 teňgelik gök otlaryň bahasy 5-6 manada ýetdi. Hyýar we pomidor 6-7 manat. Ýöne häzir bu mövsüminde ol gaty gymmat. Kartoşkanyň 1 kilogramy 7 we 10 manat aralygynda diýip Aşgabatdaky habarçymyz 17 sentýabrda günüň bahalary barada gurrun berdi. Habarçylarymyzyň sözlerine görä etiň bahasynyň ýokurlanmagy 1,5 hepde töwereg wagtyň dowamında 10-15% derejesinde ýygyderli galypdyr. Ýöne soňky günlerde birden ösüp, netijede et 2 hepdeniň içinde tas 2 gymmatlapdyr. Bahalaryň ýokurlanmagyna resmi düşündürüş bolmady. Resmiler içerki bazarlardaky bahalaryň üýtgemeginiň dinamikasy we sebäpleri barada düşündürüş bermeýärler. Köpçülikden habar beriş serişdeleri diňe ähli urlarda üstünlük gazanylandygyny habar bermek bilen meşgullanýarlar. Azatlyň çeşmeleri etiň bahasynyň ýokurlanmagy, mal soýmagyň wagtlyň çäklendirilmegi we bazarlaryň et bilen üçinçiliginiň gowşamagy bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Mallaryň soýulmagyny we dükanlara täze et bilen üpçün edilmegini adaltmak barada buyruk berilendigi belli boldy. Häzir üçinçiligiň gowşaklygy sebäpli bahalar galdy. Ýagny bu emeli bir ýagdaýa bazaryň reaksiýasydyr diýip habarçymyz Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler bileşigindäki çeşme atalgylanyp habar berdi. Çeşmäniň sözlerine görä häzir soýulýan malyň adalmagy şu aýda boljak döwlet bayramçylygyna we wajyp syýasy wakalara gawat günlerde ýurtda adyk bolçulugyny döretmek üçin öňünden ýeterlik adyk toplamak maksadyna gönükdirler. Ýakyn wagtda mal soýmagy işi öňkü möçbere gaýdyp gelir. Bu hut garaşsyzlyk günüň öňü tirasynda we halk maslahatynyň we täze konstitusiýanyň kabul edilmeginiň öňünde bolar. Bir hepde öň we birnäçe gün soň gysga wagtlyk kommunizmi gurnarlar şol wagt bahalar arzandamaly. Soň ýokurlanar ýöne 80 manada çelni galmaz diýip Azatlyň habarçysy telekeçi çeşmesine talgylanyp habar berdi. Geçen ýyllaryň tejribesinden agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän Türkmenistanda adatça bayramçylyk günlerine gawatlanyp azyk üçinçiligi gysga wagtlyk gowlaşýar we bahalar belli bir derejede durnuklaşýar. Soňky ýyllarda ýurdun ýylaty ýumurtka, towuk, tüwe we ýaly azyk önümleriniň ýetmezçiligi bilen ýygyderli 100% bolýar. Şol birakdyň özünde döwlet baş tutany içerki önümçilik bilen importyň ornuny tutmagy we artykmaç azygy daşary ýurtlary eksport etmegi ýygyderli talap edýär. Döwlet dükanlarynda çörek, un we paxta ýagynyň keshitli nyrkdan satylanda elma dama uly nowatlar döreýär, adyk adamlara çäklendirilip satylýar. Tinçilerin pikiriçe adyk önümleriniň bahasynyň ýokurlanmagyna valyutanyň goşa çalyşyk kursunyň bolmagy hem täsir ýetirýär. 5 ýyllap valyuta çalyşygyny 1 Amerikan dollaryna 3,5 manat derejesinde taklap gelýän ýurtda dollaryň gara bazardaky nyrky resmi kursdan tas 5 hesse ýokary. Mundan başga da Azatlyň habarçylarynyň belleşýäli koronavirus pandemiýasy başlaly bäri serhetleriň ýapylmagy hem bazarlara täsir ýetirdi. Bahalaryň käbiri İran bilen serhetleriň uzak wagtlap ýapylmagy sebäpli ösýär. Ýöne birnäçe gün ozal İrandan alma, sarımsak geldi, emma şu wagtda çenli İranyň süýt önümleri ýok. Ýogsa İrandan öň turşy peýnir, ýumşak peýnirler, süýt yerli önümleriň bahasy bilen bir derejede satylýar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy aýtdy we daşary ýurt önümleriniň ýurda getirilmegi
geçirmeginiň wagtal häsiýete eýe bolandygyny bellidi. Fevral ayında dünyada COVID-19 ýaýrap başlamagynda Türkmenistan ýurtda bu keseliň ýokdugyny elan etdi we goňşy ýurtlar bilen terhetlerini ýapyp başlady. Mart ayında halkara howa gatnawy doly togtadyldy we haritlaryň Türkmenistanyň çäginden geçmegi besedildi. Mart ayında Iran bilen terhetlerin ýapylmagy Türkmenistanda azyk önümleriniň esasanyň gök önümleriniň bahasynyň düýp göter ýokurlanmagyna sebäp boldy. Şu günler Lewap vilayatynyň Darganaty we Gadoja etraplarynyň ýaşaýjylaryndan özleriniň gaz hasaplayjy gurallaryny türkmen standartlary baş döwlet gullugyna barlatmak we hilini tasdiklatmak talap edilýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Lewaply habarçysy bu işin gün-günden kynlaşýandygyny aýdyp, türkmen standartlarynyň yerli edarasynda hasaplayjy gurallaryň guratlygyny barlatmak üçin indiki ýyla nowat berilýändigini belleýär. Türkmen standartlarynyň birinci tonunda adamların nowatynyň 2021-nji ýylyň iýul aýynda ýetýändigi görkezilýär. Etrapların gaz edaralary bu wagta çenli hasaplayjy guraly bolmadan gaz ulanjak hojalyklaryň her birinden ýaşaýan jaýynyň kvadrat metrine göre her aýda 60 manatdan 200 manada çenli tölew tölemegi talap edýärler. Olar diňe bu tölew tölen ýaşaýjylaryň tebii gazdan peýdalanyp biljekdigini aýdýarlar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 17 sentýabrda gurrun berdi. Şeýle dol gaz edaralaryň hasaplayjy gurallary bolmadan gazdan peýdalanjak ýyladyşhanalardan we kärhanalardan her aýda 1000 manada çenli tölew tölemegi talap edýändigini hem aýtdy. Onun sözüne göre Türkmen standartlarının yerli bölümleri nowatlaryň näme sebäpden indiki ýylyň iýul aýyna berilýändigi barada resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş olan yerli ýaşaýjylaryň ençemesi muny ilatdan artykmaç pul almak üçin edilýän çäre diýip düşündirýärler. Bu tölewler ilatyň aýlyk gaz tölewinden has ýokary. Üstesine de hasaplayjy guralyň bolmasa we bu guralsyz gaz ulanýandygyň baradaky tölewleri tölemeseň, onda ilata jerime salynýar. Sentýabr aýyndan başlap bu jerimeniň möçeri hem tasy 3 hesse ýokarlandyryldy. Öň ilata 400-500 manat jerime salynan bolsa, häzir bu jerimeniň möçeri 1500-den başlanýar diýip habarçy belledi. Onun sözüne göre hasaplayjy gurallary türkmen standartlarynyň geçirmek düzgünleriniň kynlaşdyrylmagy we gaz edaralarynyň hasaplayjy guralsyz gazdan peýdalanýan maşgallary aşa köp tölewleri salmagy ilaty bi-kanun hyzmatlardan peýdalanmagy itekledi. Köp adam her aýda munça puly beresi gelmeýär. Şol sebäpli olar gaz edaralaryň işgärlerine ýa-da beýleki araçylara adyndan 800 manat berip gaz hasaplayjy gurallaryny türkmen standartlarynyň geçirdiýärler diýip habarçy yerli ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp aýtdy. Şol bir wagtda ol bu problemanyň ýitileşmegi bilen ilatyň arasynda hilegärleriň hem peýda bolandygyny, olaryň hasaplayjy gurallary türkmen standartlarynyň geçirip bermegi wada berip, ýaşaýjylaryň puluny alyp ýitirim bolýandygyny belledi. Özüni gaz edaranyň işgäri diýip tanışdyran bir adam Darganatanyň hojalyk daýhan birleşiginde 50 töweregi hojalygyň her birinden 600 manat alypdyr. Ol bu pulu olaryň hasaplayjy gurallaryny türkmen standartlarynyň barlygyndan geçirip bermegi wada beripdir. Ýöne ol pullary alyp ýitirim bolupdyr diýip bu ýagdaýy başdan geçiren ýaşaýjylaryň ençemesi bilen söhbetdeş olan habarçy aýtdy. Şol bir wagtda habarçy agdalýan etraplaryň ençeme owasyna şol sanda mahal Hojabeyk we Keppeli owalarynyň ýaşaýjylaryna indi 30 ýyl bäri tebii gazyň berilmeýändigini aýdýar. Onun sözüne göre bu owalaryň ýaşaýjylary sadak we beýleki ösümlikleriň çöplerini ýakyp gün görýärler. Bu owalara gaz turbolary çekilen ýöne olary iýerilýän gazyň möçeri aşa pes ýa-da asla aktarylmaýar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Darganatanyň we Gadojaň gaz edaralarynyň hem-de türkmen standartlary baş döwlet gullugyndan kommentari alyp bilmedi. Şeýle de hojalyklardaky gaz hasaplayjy gurallaryň her näçe wagtdan barlygdan geçirilmelidigini hem anyklap bolmady. Türkmenistanda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap gaz, suw we elektrik togu töleýledildi. Şondan soň türkmen häkimetleri hojalyklaryň ählisinde hasaplayjy gurallaryň oturdulmagyna we bu hyzmatlar üçin töleýleriň öz wagtynda alynmagyna gözegçiligi güýçlendirdiler. Geçen hepde Marynyň Bayramaly etrawynyň Gökdepe geňeşligindäki täze mellek ýerleriniň ýaşaýjylaryndan
tok, gaz we agyz suw hyzmatlary üçin tölegleri geçirmegiň talap edilýändigi habar berildi. Ýöne Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan yerli ýaşaýjylar mellek yerlerine tok, gaz we suw turbalaryny özleriniň çekendigini aýdyp tölegleri geçirmejekdiklerini bellediler.